Türkmenistanlılar Nowatdaky paýta ýygymyna girişýärler. Eýýämden büdjet işgärleri mezuri paýta ýygymyna uğradylýar we paýta ýygyp bilmejeklerden öňkü ýyllarda bolşýaly ýerine adam tutmak ýa-da pul bermek talap edilýär. Biziň edaramyzda paýta ýygym üçin 20 manatdan ýygnamaly edildi. Pul vermeýänlerden düşünür salyp işden çykarylmak meselesi goýuljakmyş diýip Azatlygyň 18 awgustda mardaky paýta ýygym barada çap eden habarynyň aşagyna öz tejribesini paýlaşan okujymyz ýazypdyr. Paýtadaky mezur rahmet dine mary bilen çäklenmeýär. Azatlygyň Lewapdaky habarçysynyň düýün işlik gören maglumatyna görä darganatly, faraply, çärjewli büdjet işgärlerini hozanma etrawynyň Beşir, Suhry, Babadayhan, Dayhan birleşiklerinin paýta meýdanlaryna ýatymlyk uğradyp başladylar. 1990-njy ýyllardan öň paýta ýygymyna sapaklary ýatyrylan o mektepleriniň okuwçylary, şäherlerde okuyan studentler çekilerdi. Mektep klaslary aýlap ýaşaýyş otoglaryna öwürlerdi. Emma indi habarçynyň sözlerine görä gurrun edilýän owalara paýta ýygyma gelen adamlar üçin zerur ýaşaýyş şertleri hem döredilmeýär. Büdjet işgärleri paýta ýygmagy birinji günden bäri uğradylýar. Emma biziň adynadan owalarymyzy ýygymçy bolup gelen adamlar üçin ýuwunmak, arassaçylyk, şahsy gigiyenany saklamak mümkinçilikleri, çaýnakar edilmek üçin ýeterlik şert ýok diýip habarçy aýtdy. Adyny aýtmakdan saklanan ýerli resmi büdjet işgärleriniň paýta ýygymyna beýle ýer we gassanmas çekilmeginiň sebäbini günerti etraplarda gowaçanyň adatça tiz ýetişmegi we gowdalaryň ýer açylmagy bilen düşünürdi. Ýönelini howa şertleriniň hem öňkü ýyllarda oýnan rolyny oýnamaýanlygyny, ýok paýtany has ýer we has köp adam getireniň bilen ýygyp bolmaýanlygyny sözüne goşdy. Ýerler arryk, su, dökün, tehnika we adam güýji hemişe problema. Bu Sowet döwründe hem şeýledi. Ýönünni ýerleriň ýagdaýy, suw ýagdaýy, o hozalyk işleriniň guramaçylyk meselesi has aýdyp diýip bolmajak derejede pete gaçdy diýip Azatlyga pikirini aýdan resmi o senagat puwdagynaky dogamly çökgünlügiň 10 miňlerçe ýaş adamyň zähmet migrasiýasyna çykmagyna sebäp bolanlygyny ýatlatdy. Büdjet işgärleriniň paýta uğradylyp başlandygy barada habarlar Türkmen hökümetiniň Nowatdaky widia maslahatyny geçiren wagtyna gabat geldi. Tadahanyň ýazmagyna görä, prezident Gurbanuly Berdimuhammedow maslahatda Sewit ýolbaşçylarynyň hasabatlaryny dinledi we agrotehnik kadrlaryň gyýşarlyksy berja edilmeginiň ähmiýetini nygtady. Türkmen mediýasy hökümetiň her hepde dünýäli geçirýän maslahatlaryny esasan öz tesbirine prezidentiň we beýleki ýolbaşçylaryň hakykatda aýdan anyk sözlerini eşitdirmeden umumy sözler esasyny beýan edýär. Resmi habarlardan çen tutulsa, prezident 10 ýyldan gowrak wagt bäri şol bir tawsyrlyklary berýär we ähli urgoýunça ösüş tepkinleri saklanyp galýar. Emma muňa garamazdan ýurtda azyk golçylygyna, ardançylyga derek uzun azyk nowatlar dörýär. Narhlar gymmatlaýar. İlatyň nägileliginiň ýokarlanýanlygy hakynda habarlar gelip gowşýar. Synçylar şol sany olarky suw hojalyk inженери Nur Muhammed Hanaw bu ýagdaýy hökümetiň işe okuyupsuzlygy, şol sany o hojalygyny emele gelen agyr ýagdaýy teljermek we çölgütleri kesgitlemek başarnygynyň bolmazlygy bilen düşündirýär. Türkmenistanaky we Sewitiň beýleki ýurtlarynaky mezur rahmet, gorogsyz ilatyň döwlet tawsyrlyklary esasyna talap edilýän meselelerdäki paýta hasylyny ýygnamagy mezur edilmegi. Ýerli synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, Sowet döwründen bäri ýaşlaryň köpüsiniň wagtyna geljekde zerur bolan bilimler alyp durmuşa taýýarlanmagyna böwet boldy we bu praktikanyň azat bazar ykdysadyetine geçilenden soň hem dowam etdirilmegi jemgyýeti ýyga çekýär.